Esselamu aleyküm vatandaşlar. Esselamu aleyküm Tapar Salam, Hal Murat. Goğumusun, bağ mısın? Şükür. Özüme denen. Can sağlık Tapar Şükür ağa. daya, şükür daya. Çağıl taça takıya goğu el şey, Hal Murat. Öyle mi? Ya ben yomu takıyam ama yönü men hazırlıkça asal takıyam. Bizim kellemizde olacak takıya da yok mu kan yani, Hal Murat? O sağana var yenge de bir yerde yatıyor. Vali Tapar ağa sağlık mı? Üçer hemen vurunçuluk mu yaşlı? Allah'a şükür, Allah'a şükür. Ey böyle. Orada Allah. Özüm goğu mu? Ya bizimkilerim goğu da şükür iki yeke şol daşta urakdaki komşular keselläpdir çağırlanýany öýgere owda urakda bolansyň. Täze olara degen akderime bolsun şoň üçin. Bu kesel hiç kim fiýlana hiç döwletde de taparagy men şona aýtjak bolýar. Döwletem taýlana, milletem taýlana, baýy garybam ýok bir uzundan gelse gerek dur. Men onu ýurdun içinden gelýän habardan başlaýan şuun gelen habara göre, so Lebaban Kerkiçi şehirinde yok olan adamın sani 20 geçiptir, 20 adam. Koronavirusdan yok. O adamın ve kardeşlerim baş o içinde, ben hayiş ettim, bir gayret edin de şulan bir anırak bir de scheması gerekti. Açan adam keselhane akıdırlı neçeğini yaptı, neçeğinden son cesedi xosarlarına boğuşur. Ben näme şunu aýdýan Tapara. Eger ýurdun içinde şuma köp berde şular ýaly görürüm ýaýran. Eger koronavirus bilen adam keselhana getirilse, doktorlar muňa tersuk olur. Şuň gelse ertireýän jesedin paketi dolap, telefon paketi dolap, hosarlaryna goşup ýaly ýaňam polisiýa äkip jaýlýar. Şular ýaly habar. Ol öňkü gelen habarlarda iki ýeke onlara o cesedini yakýarlar diýip aýdylan görünler geldi. Soň eskerler asla dogonarnaşyna gowşurana terhetde wepat boldy ýa ýetik gitdi ýa gark boldy ýemesi bilen şo taýda jaýlananlar kän. Atykän edilýän jenaýatynyň iň esasy hökümetiň şu meselede şäherigi egni ak halatly lukmanlar gynansaga bilen şeýle boldy. Sebäp şol ters ukol urýanam şolar ýa-ni öýken çeşmeden öldü ýa ene ýa-ni tuberkuloz olup kesellen öldü diýip şolara ýalan ýeme ýa-ni diýagnoz ýazýanam şolar. Şonuň üçin şu taýda indi men gursat bersem adamlara watandaşlarymyza ýüzlenmekçi bir halkymyzyň karşysyna alınıp barylýan genosit diýmek türkmençe geçirsek bir gyrgynçylyk halkyň karşysyna ýöret alınıp barylýan gyrgynçylyk siýasaty. Indi şonu hem meşhuryny bilmek üçin. Ene meselem bir hassan aksagdy adam akydýarlar ýa-da keselhana 2 günden soň oň cesedini aýtaryp berýärler. Ol koronavirusda adam akidileri bilen keselhanada ol 2 günne ýogalanaga ol gyzdyr ýa ýat ýa üsür ýa öýkönne ornaşýança ol bir hepde 2 hepde ol adam gyzdyryp üşäp demin mermen ol aparatyň aşagyna şondan soň ýogalýar. Ýogalýanam esasan dünýäde tejribe görkezip dur statistika ol ýaşy bolşan adam gartaşan adam. Bizäkiler ýaş ýigitler, ýaş gelirler edip bäti köpler. Men pikir edýän bular şo gyzgyny bar, asgyryp üstgürse ay boýla beýlekilere ýaýrylmasyn diýip ters okulyr. Ene erti tarpa taýyn adamyň jesedini tawşyrýan bolmasyn. Şonuň üçin men watandaşlarma şu taýdan ýüzlenmesim gelýär. Kimin hossary akidilen bolsa keselhana. Meselen bir kübünün içinde. İlk başta ahirisi akidilip şu taýdan jesedi çykarlanlar bize sana gerek. Kim? Haçan doğulan haçan akidilen haýsy keselhana, haýsy etrapda. Onu bilmeli. Ondan haçan şol ýygyna gaýtaryp berildi jesedi. 3 günden mi, 5 günden mi, 10 günden soňra. Şoň dinamikasyny bilsek, soň bize netije çykarmak ansat düşür. Ondan şol getirilen cesetlerin içinde haýsy birini adamlar ikirjin berýär. Mesela sagdyň adam akdyla keselhana 2 günden soň ceset. Ine o taýda diýmek
bir gümürtük zat bar, tagdyn adam ikundan soň keselhanadan ölü çykdy diýmek o garşydyna bir zatlar edilir. Ine şolar ýaly adamlary aýratyn sanawa giýilmeli. Soň biz bulardan halkara derejesinde jogap sorajak. Hasabat bermeli ol. Özüň hökümet altlanýarlarym, minister altlanýarlarym, eňler halatly iner lukmalar. Ine şoň üçin adamlar biz hemmemiz bilelikde bil işi etmesek, daşyndan hany aýdylyp durdy, aşawatdy aýtdyňyz öňüň 60 adam. Ine şoň kerkiçiden geldiğine 20 adam. Dün ötayda şunça adam, bu tayda şunça adam. Adam bize tanı gerek gel, adam adı gerek anyklaşdyrmaly. Eger de biz halkara gurulmalary, halkara suwduny ýa ýene bir zady ýüz tutjak bolsak, bizim elimizde anyk faktlar bolmaly. Şol adamlar näberlik keselden ýogaldylar. Ýa şol adamlar 2 günün içinde jesedi gaýtarylyp berildi. Oy onsoň halkara gurulmalar çözülsün näme üçin beýle bolýar. Bize ine fakt gerek. Şonu gaýrat edin watandaşlar, şonu bize ugradyn mümkin gadar. Soran bilin. Özüňiziň kosaňyz bolmasa goňşuňyzdyr, golamyňyzdyr, bilýänsiňiz adyny, familiýasyny. Şoň üçin gaýrat edin, yerli ýerden gelin işleri şu bizi bütün halk üçin şu bizi berjaý etmeli, borjumyz we wezipämiz şu ýogalyň benneleň öňünde. Gaýrat edin. Men şu haýyş bilen ýüzlenesim geldi, saparaga. Indi siz özüňiz näme diýjek, goýjak, aýtjak zadyňyz barsa ýaşulaýar. Halmurat ýanky sen aýdan meseleňe deme dolunup gelsek, ýanky informasiýa berilende adamyň ady bolmaly, şo taryh haýsy çysloda boldy, şol haýsy balnissa, haýsy etrap, onu ýazmany kyn görseňiz, ýöne ses ýazgy edip biýerin. Ýöne şo faktlar bolsun, vay ölüpdir, vay näme edipdir diýip telefonda ertiden berjaň edýärler-de. Ondan ol plan yerde plan bolupdyr, näme edipdir, ne ady bar, ne etrawynyň ady bar, ne balnisaň ady bar. Beýdip informasiýa bilen bir adamyň demesine bir başvurup ya bir zat ýazmam bolanok da. Bir öňe opşy badardaky gurrun bolýar bu. Şo zatlar bir öwreniň adamlar, sizden bir ulokan adamlar kelläňiz bir ady işletjek bolun. Ben demem şo demem üstüne goşaýyn şu informasiýalaryň bir iň bolmanyna bir informasiýa şekilli alyp bilýän bolsaň suguratyny alyň. Şo daňlar büyüklü bolmaly. Şo zatlar bir öwreniň, ondan hökümet, döwlet bamy ýokmy, on neme durumda ýok bolýan. Şular ýanky kesellerden sany, onun ölenlerin sany şo günne berilip durmaly. Şonu ýene bir tapar talap edýär. Ýöne bolly bitdi bilen şoň arasyna neme diýerler da bular. Ol hemmejeti ýanky koronavirus bolan bilen barty gyrylmaly diýilen zat ýok. Ballisa waran ölýär diýär-de. Doğru, şoň üçin Taýdan deme diýir çykarok diýär-de. Bu näýlek beýle bolýar doktorlar? Siz näme aklyňyza ýediňizmi? Bu näýlek beýle? Beýle de wujdansyzlyk. Ýa şu zatlary eden doktor gönü eliniň diplomy alınıp günäre aýrylyp ol süýdüň ona geçmeli. Şo banditsada bir suwçy bolsa şolar ýalak bar nemesi bilen, yani baş häkim bilen, beýlekler bilen. Bu näýlek adamlar size siňekmi ýa? Ýöne bir kaýakly jandarmy? Buňa garaýşyňyz, bakyşyňyz näýlek? Türmede şonlarlak. Şu meselede boyunca şeyler, yani ben yankı bir başka bir mesele var da. Şu devletin sütünü var. Şu hemen üstünde duranlığının bir nemesi var da. Yani miliski işgalli milisyan hem 140 bin düğüne aittik.
Kagıbatam prokuratura bilen bile ikisi bile 60 bin. Yani bol 200 bin. Şimdi şu 200 bin hersinin ağzından 10-12 şuurçuları oluyor da. Danasitilleri, stukaçları. Onu verba vaat ediyorlar. Onun köpüsünü şantaj bilen verba vaat ediliyor. Bir yerini oğurlukta günahkarlap verba vaat ediliyor. Bir yerini hem erdaşar yurda giden orada gelinden o bir yer bilen gezdi, nimetti deyip suğrotunu alıp nemedip, olur yalak neme bilen verba vaat ediliyor. Yine bir yerini vodife verecek deyip, yine bir yerine pul verecek deyip, türlü şekilde hem mecezip şantaj nemesine şuları işlediliyor. İnni yani 200 münü onu köpelt kalmırat. 2 milyon mu? 2 milyon oldu mu? Milletin dünyası var. 2 milyon 200 bin oldu. Ha? Biz ne ortalama grubu hadap da. Şunun adam değildir. O kavinin köpürektir, emirektir. Ne 2,5 milyonun, 6 milyonun içinde. Şol çağlarım 16 yaşında çelli çağlarım ayırarsın olun. O da 30-40% vardır. Onun her ikinci adam şuurçu olup durandır. Yine şu sütünü Halmurat, şu devletin direneyen vaadi şu. Şimdi şu sütünü biz şunun ayağının aşağından vurup ayırmalı. Ayırma uçuyla aşağıdan başlamalı. Yani Uçaskavoy milisi vardır, her ovada vardır. Her rayoncukta da vardır. Şunun her senin onun 5 tane nemesi vardır. Stukaç vardır. O yankı yaka Uçaskavoy değil, prokuratura'nın şunlarlık nemesi vardır. KGB'nin şunlarlık nemesi vardır. Yönemen düşünüklü olur yalak edip Uçaskavoy deyip başlayın. Her ovada vardır Uçaskavoy. Her Uçaskavoy'un adından 10-15 tane nemesi vardır. Şuurçusu vardır. İnformattalyan. Yine şol Uçaskavoy tapyanız öz metotları bilen soruğa çekýäňiz. O ähli şuurçularnyň adlaryny neme diýäňiz, o da her kimi tanýandyr. Ol Uçaskavoyum arkaýyn wat edil urş döwrüniň ýagdaýy ýalakdyr. Biz hökümet bilen urş, ýani halk bilen hökümetiň arasyndaky urşdur şu. Göňüge jeda berilýändir. Göňük datluğu bilen. Onun bana bizim ata-babalarımızı itten çıkaryan ekenler. Arkaýyn itten çıkarıp bilersiniz. Bir 50-60 tanany itten çıkararsınız bolun beýlekler öýdüler baýdan alyp geler. Ine halkyň gorky siňdirilýän mehanizmiň köküşi. Ýübi. Halk birleşip bilmeýäniň hem bire inanmaýanyň hem sebäbi her ikinji adam şo bolýar da. Yine Uçaskavoy'unuzdan başlayansanız, yine biz näme deli açık gäslik gıyrıp görmän, sebäpler vardır. Şoň sebäbiniň tütünlerini ayaklarının aşağından almalılar. Yine her ovadan şunu arasalap başlarsınız, onu döwletiň özi ýyklar. Ödem hiç zaten çekinmeyen kanun sizin tarafınızdadır. Dönük cezasını çekmelidir. O küçücük der uludur, yöne dönüklüktür. Ama dönüklüğün sonu näme getiriyor, yani halkın kırdırıyor. Ulurum arkaýyn kırıp bilýärler. Hiç zaten çekinmeyen, ürükmeyen, insanlık nemede eýen bir öňgü torunna. Ýöne gorkjak zatlarym ýok. Çekinýän zatlarym ýok. Ine şeýdip başlarsyňyz bolun, şuň sütünü nemeder, ýokarty çöker onu aşa. Ine döwlet, Türkmen döwleti 30 ýyllap, 25 ýyllap şunu ornatyp bildiler de. Şuň esasy näme? Gorkusyň bir ýanam şu. O bire anam bolman adam öýdlerine hiç özüne anam ýok da adamlar. Özüne bir gün men inanman sen işem edip bilen okda.
Ne adamları pol üstü düğünden demoralize ettiler de şeydi. Ya korkuyunu bir 25 yılın içinde bu sink gidiyor Halmurat. Ödem o yerlerine ayarmaş kala kendiler şolur yarak şuurlap. Ya eğerleri, yemeleri taşına iyi işe giden ya yeni burada ya tövde edip tutulun ya şöyle şantajı edip işleri yala gidiyorlar da öldürünü. Kâtede ve aşağıya veriyorlar. İşçağa da veriyen olmaklar bugün. Ne devletin ne Türkmen devletinin ne hemen üstünde dur değiliye de şu diktatörü. Yine şunun üstünde dur. Şunun üstünde yaşayıp bilen. Yani bunu halk yerlerde etmelidir. Yani şunu ayaklarının aşağından ayırıp bilseniz korku mu der, ürkü mü der, adamlar birbirine şuven bilir. Taram telike maçlar. Ya işem yörep başlar. Olmadı her kim birbirinden mümkün olmalı. Ya ikiden birin çok olsa şöyle olmalı. Başkaça bolunu o abi. Doğru sapır. Şunun üstüne bir daha koşayım benim. Yani sen aydiyanını tasdiklanıyor da yine de bu başka vakitler bilenim. Mesela bir adam türmeye düşse, şol türmeden çıkmak için, amnisti almak için ya türmeden çıkmak için, yine de şu türmede oturun yerinin şu azatlıkta gezip veren 3-4 saniye adamın ayağından arda yazmalılar, şoğullar. Olun beydiye, bilen beydiye. Manın emine o tayda bu tayda pulu var, ya planda atlamış sülen kazancı diye, ya çölle malı var, şey mi? Şoları daşınlaq adamlar 3-4 saniye satandan son bir türmedeki başlıklar bunu boşa diyorlar. Sonra onları getiriyorlar türme yankıları. Ondan onların ödediğini yine de adam tapıp şoğullap türmede oturulacak öd yerine yine 3-4 saniye adam getiriyor. Bu iyam yolu koyulan sistemi şoğulçulukta para. O şonun için aydılarına inanması da değerler. O şu mağazı Türkiye'de yaşayıp veren yaşmıştırdan yoldaşlarının yanına görüleşirler, köçe çıkıp salamlaşayan men bilen. Tep ınığın açı bile bir otogda bir saçan başını çörek yiyip oturan yoldaşlarına ınınıp bilene. Sebep şoğulçuluk sistemisi adamın kanına singdirilen tapara. O dikkati doğru bellek geçtiniz. Bir toporunu şol korkuzup, ürküzüp, oğuncak cenayetin üstüne o cenayete mevzer oylap tapyadı. Yine biz bilen işleşmesen seni basar, seni tutar, yine gidersin, yine son için yine ovan işini, ne mi olayan varsa gününe geldi bana hesap etler. Hakikaten hem de uçak koydan mesela o yer olsun, şehir yer olsun, nire olsun. Şolar adamın hükümetin, şu bir kanun hükümetin şolar hem kulağı hem burnu hem gözü. İsarganışıp böyle. Nerede näme var bolsa onun olur yok korka geçiriyor mesela yani bir sülçe veriyor sülçe onun aliyada prokurora geçiriyor prokurorun suut bilen elleşedi bunu basyalı yılın adet çıktı 10 yıl var 5 yıl alacak bolsan $5,000 getir o her yılına $1,000 onun basya türme varana da çörek yiyecek bolsan pul vermeli kamerada oturacak bolsan pul vermeli dermanında pul vermeli hem da pul benden cenayet etti etmedi bunu doğan karınlaşı bilen bergi borca batırıyor. Ne? Yürüyte koyulan sistemi ornaştır. Son için men siz bilen ikelle radiylaşıyor. Milletin dünyası yurdunda aslında kazançtı. İzinle kağıdaları var. Arası karar yaşatmıyor diye çağrıları bilen gelin saklavatı. Yani sen eğer Türkiye'de işler pul kazanıyor ol otaydır. Başka da hatta bilen meşgul oluyormuş. Sen hazır pul vermesen sen basarsın. Beyittir korku ellerinden ekilce da adını malı batıyorlar. Şantaj durşunu Türkmenistan'ın içi. Kim neyse ağırlap bilse, yine şöbülenim güzeranı dolandırıyorlar da adamla sağda halkın hasabına. Halkımızın sağda özün bilip otuna bizim şu cemiyetten çıkamadı. Yine şey korku sistemi. Almurat. Yine yankı 200 bin yani hukuk korucu orgun illiyete. O hukuk yerde hukuk korulayan nedir? Ondan bunca san neyem için gerek? Neyem için? Ne doğru? O önümçülüğünde yok onca işlep gören adam. Yani şunun şuurçuları bilen üyüşülüğünde. Milletin dünyası öyle.
halkın deňärdi. Ýa-ni işlemeli böyle onun deňärdi. Almurat. O pensionerler bilen çağalar hata edemez o. O kimi işlep bulary biri eklemeler. Ne döwletiň tütünü o şu derece yani gada akıp dur, burdatlar öğünüp dur, onu da açlık. Ne sebebi ne buna başka sebep gerek gel. Yani yine de burada paruş. Ne için şonça adam gerek? Halkın üstünü kontrol etmeye. Ne için? Son biri yerine inanma diyalog etmek için. Ne için gerek şu? Netiniz, peýaliniz düzü bolsa, bulatlar büyüğünür, gerek geriyor o Almurat. Diýmek, netleri, peýalleri düzü de. Açaçan. Ne? Sistema? Onu nämetsek gak dip diýerler, ilkulak şuly ýok edersiniz. Yani uçakka oýuňyzlar başlan. Arkayın itten çıkarın. O arasalap bilseniz siz azat bolsun, bolmasa da azat bolmasa mümkün değiller. Ne şulon demesi dayancı şol. Şu rejimin dayancı şu uçakka o biliseden başlıyor. Kovdur, ervettir, o da atlar geçin. Sisteman bir şahadı orada kovu olmalı hakkı yok. Halal olmalı da hakkı yok. O hersi birinin karnaşınızdır. Komşunuzdur. O dosttur. O yerde birek rahat tanıyalar. Yani anan basan şey deyip analiz edip görün. Şu uçatka oyun yanına yine de onun üniversitede şuurçusu vardır. Her ovoda. O da birini tanıyar. Yani şunu yüze çıkarıp ne şöyle işi halk etmeli. Yani şu rejimden deyinecek olsun. Yok şu durmuş bizi kanatlandırır diyseniz o öldürecek işiniz. Yani düğümü şu taydan esas bütünün bir işi Almurat. Halka korku sindirleyen demede şey. Şunu aşman, şunu aşan soňuz onun birek bilen kucaklaşyp bilersiniz. Onan şuwan bilersiniz. Mesai gurruňy edip bilersiniz. O mihmançylyga baryp bilersiniz. Çekinmän, nemetmän. O bizim döwrümizde beýle zat ýok da Almurat. Ana şunu gaty bilgili, memeli giyirilen mehanizm şu. Hakikaten hem şeyle şol. Bu ahli umumu ınamsızlık siyaseti halkın ağına sindirildi. Indi toyda da oturup adamlar birek yürek verip içinde döküp bilen yağsa da birek bireğine kulağını sallayıp otini yaşıllıp sakkılını sallaşıp verirler. Emmet şoğul şoğul. Moğlasından başlayıp emmedine çel. Aydı otuyor. Ondan bir şon için yurdun içine akır şuğuna çel gıymallayıp bilmeyen şonun gelip çıkıyor korkup. Yani yurdun taşını akır. Seyredin son 8 ay analiz edip görsek inni adamlar arkayın sahipamıza girerlerini birekleri salamu aleyküm de ve aleyküm esselam doğan birek o ardı ve diyasa yaşılık inni adamlar düşünüşüp başladı birek ısmışıp başladı meni begenleri yanında çok şey ettirip yuvoşluk bilen adamdan kalbinin korku mekanizmi çıktı ol haramda da hükümetin şunu görüptü inni bular tabiilikten çıktı bular yüreği arasalanıp başladı demek birek ınım berilse korku gidiyordu. Birinciden özüne ınımı var. İkinciden yanındaki yollaşına ınım var. Inımlı işleşilse mesela vururun edip otursa ınımlı işleşilinse. Ama yengseğinden pıçak sokulacağını bilse ne için bizi kimiz birek ınımlı işleşmezse para. Yine anık misal. Taşa gitmek gerek ki. Kimiz yoksun her yerimiz bir velayetin adamsı. Tabii taşan yerimiz yok. Doğan karnışlık hiç birleştiriyen zat yok. Bizi birleştiriyen umumi vatanımızın hem derdi.
Ondan inanışıp bilýär, halmar. Şo da ynançylyk bar ýerde ne edip işletsekden adamla bilen. Şoň ana şo. Halmurat, ine ýugurduň daşynda da şo ýeçeýkeler iýçhanadyr, konsulslukdur. Şoň içinde de 3-4 sanak demesi vardır. Krişan aşağına adam. Onun töwereginden 3-4 sana vardır. Her aýda gidip aýlyjagyny ýa-ni haracyny alyp gaýdýandyr. Olaňam köpüsiniň agatlaryny bilýär. O biz bilen hem temasda, ne biz bilen urlaşýar. O beýleki bilen urlaşýar. Biziň daşymyzda, biziň garşymyzda bir boljak bolýan bilen hem urlaşýar. Men pikirimi oňaý diýär, oň pikirini oňaý diýär. Onu o opsiyon karşıyına nem edip, onu da raport yazıp beyler veriyor. Yani bulun ýagdaýlar şeyle deyip. Hemmesini çıkardık, analiz edip oturuyoruz da, Halmurat. O gerek olsa atlarına çenini aydip bereli. Yok, adına isap bolýan. Geçen durmuşumuzda şol 30 ýyllyk opozisiýanyň içine girip, içinden daşynyň şuğurlap adamlaryň arasyna ine agdalyk salyp edibilen eden hana ölüp gitdi. Şöhrat Kadirov aýsap boljak ady. Näçin? Ýok. Näçe adamyň arasyna ine şular agdalyk salyp edilmeli işlerden sowatdyrdy adamlar gıýbaty da ýatyrdy. Bir kompýuterde 4 sanyk ýa 3 sanyk kompýuterde 12 sany nickname bilen girip. Her kaýdanyp gidip hana Moskwada Ağa Hanowdan ine $10,000 alyp gaýdanady. Aslında aşağı Moskwaga çykdy Norwegiýeden. Täp gatnap bermezlik üçin pul almagy. Aşo taýda da bilemem. Undan soňra gerekmejek bolan soň onu ýok etdilermi näme? Onun ölümi gümürtük. Täp olaram öz agentlaryň uzak saklanaklar da aljagyny alandan soňra. Olum belki az berýäňiz diýip başlanýar. Ya Harnazar ölenden soň onu aýyrmal edendirler. Bilemem. Ýöne ýok. Şoň eden işi. Bir adam, häzir beýlekilerini açdyk, häzir halkyň agyzy açylar. Ýöne ýurda baraly, KGB'niň arhywyna açylar. Halmurat, şu troller var da, trollun hemmejesini biz nemes bizden alıp analiz edip ýörse, onun şu nemedäki kommentleri kim näýilek eden ýa şu trollun nemesi. Yani içimizde kän. Hemmejesini bilýär. Yine ne tanap o 30 ýyllyk ýazan hatyny näil terze ýazýan kimin aňyrsynda duranlygyny görüp otyr. Men aýtmak gerek ýa parady. Görüp görmezimiz çykdy bularda. Ol özü bilmeýän kädiýär. Habary ýok, poçerkyndan tanap oturlandy. Onun anan ne? Men diýenmi anan ne käsi? Bolýa ananaýyn şu taparlykça diýen men onu diýoň. Silkine döň gidýär da. Ýöne şol ýeme diýjek bolýan zadyň taparagy hakykatdan adamlara ýene bir gezek myktap aýdasyň gelýär. Şu ünsüni çekýärdim gelýär watandaşlary. Her bir ýogalan adam barada näçe anygyrak informasiýa bilegerde şonça bol. Täp ol hökümet şu öleniň üstüne gömüp hiç zat bolmadyk ýaly diýip oturjak bolýar. Şu zatlary ýol bermäli. Onu biz kadın ya 5 adam 10 adam ol edibiljek işimizde bütün halk bolup täzeden şol millet ýazywyny geçirlenýäli iş her öýde hyr hoşulukda şumal ýazyw geçirmeli. Näme bolýar şu 6 aýyň içinde şol koronavirus döräli bäri. Näçe adam bu keselden ýok, näçe adam açlykdan gitdi, näçe adam bu durumsa çıdaman öz janyny kassetdi. Ýoksa uğratdylar, şu ýok olan neresen biriniň şu ýaş oğlum asyly bölen suraty. Özüm görüp ben duran ýerine aýraýdym, men näde bolan halka görkezdik. O bir halkyň ruhuny öldürmek, olar ýarzady görkezmek. Ýöne bize şol faktlary gerek. Ene şu planjy ýylda doglan, oglan, gyýy. Hani mektep okuwçylary ana eşik tapma näçe çagyjyk özüni ýakyp öldürdi. Ya asyp öldürdi. Näçe atlar familiýalar berilen. Çok kol barada doktoruň ady esasy deme banlysan doktora gitdimi? Adyn soran poliklinikaň nemen paýdy hastanany şonu näçe tiýip ýetirip bilseňiz şonça gowdur. Ata doğru. Yok, keselhanaň özü belli bolsa ol birazyn ady familiýasy aýdylmanyň bilen haýsy birazyn urlanan belli däl o koly. Belki sanitar gelip burýan. Ýöne şo taýdynyň baş wrazy jogap berýär kellesi bilen. Baş wrazy da jogap berýän kellesi bilen häkim şo taýdynyň. Yerli häkim bolsun, ortak häkim bolsun, vilayet häkim bolsun.
kellesini yalanaçlap jogap berýär. Bir genosit halky gyrmakly. Ona sağdyn maran adam 2 günden soň pakete dolap çykarýarlar. Halmurat, ben gaýnym 99 ýaşynda. O gyýdym giýewi koronavirus tutdular. Bilen habarym var. 3'den guturly. 99 ýaşynda akgarry. Hawa. Ýana 3'den guturly. Sen gaýnymda gudaň bolýar. Gaýnym. Menne gaýyn kän Halmurat, sen nemet? Tüweleme. Türkmeniň bir sözi var, it bol, köp bol ýa-da köp bolan. Bol bara. 99 ýaşynda. Tüweleme. Hawa. Allah meni ýadyndan çykarpdyr diýär-de görüli. Hiç akiden ok, men ýadyndan çykarpdyr diýip. Koronavirusum alan ok. Alanat diýär. Yoğun ayak üstünde geçirip verirler. Owa. Yengil formada. Yani çara degenlenem hani yani şu belli de o bir gün 2 gün adamın alanok, yalanok. İlk vastan gurus kurdiye, asgır diye, kızgınlık alır ya, horla ya, titret ya, derle diye, iş volya bir kepteden son can ver ya olur. Yani şu keselhana girip erti bir günden cesedin eline versen o nahil olur. Şu beylekilere yayramasın, şununla kesen otursun, itersi konur ya normal çemelde. Owa. Kulakta düşünüp, başka istat yok. Owa. Açık genotsit. Ödem adam öldürýärler. Deme bu normal virus ýalak virus, ýa-ni grip ýalak. Onu hemmek şu ölüye dip demetmedin, yani 10% ola ölüye olur yani. Balnisede yatıp, olara balnisede yatmadı, öyde yatıp öyde demettiler. Ay her hilsi var. O doktorun en sonu buna karşı nememiz yok diye, o dermanımız yok. Yani öyde su için o nedin, bu nedin, demedin deyip matlagat berýärler. Üzerlik yakın klorka bilen üstünüze sepme klorka bilen becerleyen keserler. Onun yankı bandisa giden ölmeli ile gurrun yok Halmurat. İn köpeleyen adam mesela Avrupa'da şu keserlerine bizim oturan devletimiz. Şveç'te. Oğlum onun bir 10 adam keselhana girse bir öyle galın becerip çıkılıyor. Yani şu Türkmenistan'a yönü giden ölü olay. O tadım diğer gelen adam estemez mi de şu için? Yok, urmalı kol yok, kol pol yok. Buna karşı hiçbir neme yok. Yani patpirjon, derman yok buna. Yani şu hava deminaları yalak, kislorod berýärler. Şonu yeginleştirýärler. Onun plazma. Yo. Önkü kesellen adamın kanının plazması oluyor. Onu hem becerinin kırı vermeliyle dağıt yok. Bu bizim Türkmenimiz neyle kolptur Halmurat bulur. Daşından düşmanım gerek geliyor. Ödüllerini. Oğlan kalk bilen para bir sürüde bir koyun şelaştı kesellese. Sonra ayrardılar oli. Kalan sürü değil galiyadı. Bunların şeydi fikir ediyen olma çemelle. Şu kesellerini öldürsek beylekiler değil kalırdı. O kesellerini becermeli. O hem mesele ne o keseller. Ne bulan evde otursun şol. On ballisa gidip örmeliler. Bulun inzon baranna bulun kislorod verecek aparatlarım yok. On nemetecek demelerim yok. Öyde yat demedin adamlar. Bu baranda bulun hiç tayinliği yok bu kedeli. Yani şun nemen aşağına da yine de şu instruktasını koyayım ben önkü gepleşimde aşağına da koydum ben instruktasını. Yani Kitaylan nemedinden tecrübetinden alınan instruktör şey. Orsça onun o tercüme ederler Türkmençe gerek olsa. Şu aşağına PDF file'lar nemesi var da. Doğru. Onun sapara menne bir yenen bir kısane yeme var ki aydılmalı zat var. Hani şuun koyansınız düğün kıyasalan rolik var, video rolik. Türkiye'de bir iyileşimiz, men onun yemesini aydıp verin tarihini, erkek kişi
O ay inne bir 40'tan geçen 50'ye yetmedi entek o men şey dip pikir ediyanna. O ayalı gorgul ol ir ayrılıptır anırdı. Eline 2 sanım 3 sancak çağısı galan. Şolary eklemek üçün Türkiýe gelýär. Bärde de ozal on özünden ul ayarlygyny işläpdir. Şaýda Türkiýede. Ondan bir ýaşulum bir näme diýýär, ýaşul bolsan adam 50 barandyr da men şey dip pikir edýär, barmadyk şular ýa. Cirrhosis patient. Ýagdaý gaty erbet ayaklarım gangren hana garalı bolup suratyny görnüpdi. Indi köpü gidip adygaly o benne Moskwadaky illeşimi diýär on bagym çalşanda da indi galjagy ýaşajagy nägümany da. Elbetde Allah'dan ömrümü uzak etsin bol ýöne görnüp duran faktlarym bar. Indi şol ayarlygyny ýygnap öz ýanyna getirip şoňa başardygyndan hyzmat edýärdi. Özüm garradym ayarlygyny. Biziň dengüşimiz. Bu ýöwletlerde işläp çekip beren derdini. Ondan şol oňum ýygyny 2 saňaty bar. Bärde de özümiň öz çağılarym bar. Nira ýetirinjegini bilen dermany da puly ýok. Ýanyna şoňa seretdirmäge de adam tutmagy da ýagdaý ýok. Hiç bolmany bir dermany iýi işgitimi kömek bolsun. Hamra da kömek edin diýip maňa ýüz tutdy. Senan ağlap. Men nidim ona dogan gelşeýdeli. Sen nidim doganyndan haýşap bir hiç bolmany bir minut, ýarym minutluk özü milletten haýşetsin ýagdaýyny düşünür. Ondan biz şonun rolikke asal senin dokumentlerini ber, son bank hasabyny ber, biz şonu ýyl goýarlar çykaryn. Bolýady. Onun şu zatlar uğratdy. Ýöne di dogan şeýle utanjaň diýdi. Ömründe hiç kimden hiç de dilemedik gardaşym bar diýdi. Men nidim bärde utanmaklyk gerek gäl, sebäp on ömrü barady, gurrun gidip dur, birinden algy bergi barady, gurrun gidenap utanar ýa. Ol bazaryň ortasyna çykyp elini terip ýa papagyny öňüne atyp oturana, şu kyn ýagdaýyna biraz özüni derdini derman bolsun diýip. Ene şonu rolygy goýduk, men şoň üçin watandaşlarymyza ýüzlenesim gelýär. Ne görýäňiz, mene ol orsiýetdäki ol etajdan ýykylan oglan halas etdiňiz, taňry ýalkasy. Ene ol ana bagry ýemeli watandaşymyzy operasiýa etdirdi. O maňa da näme ýazypdyr, täze böwrüň bilen öwrenşýän dostlaşdym, o taw boluň diýip şu bir klanak näme beripdir. Tüweleme. Ýaşadyň bolsan taw biz tarapdan wallajan çağlarynyň artyklarynyň arasynda otursun. Indi bir watandaşymyzyň ýagdaýy şol olunky bahargula aýarlagandygyn kyýaly. Watana dogrudyp boljaka o ýygyna da ene çağı çülpeler galypdyrdy. Inden bärde seredýänim aýarlagyny olam ikimiziň deň duşuragymyz. Näme pahyryň elinde näme bar, eli gaty ýuka bolmaçy. Şoň üçin men aýtdym şu roly goýaly. Hani şu Türkiye'deki vatandaşlarımız kim näme 5 TL, 10 TL berebilecek bolsa özüňi de uğradın ya bolmasa da hani bizim hasap fondumuz var şu tağı uğradın biz o taýdanam kömek ederiz. Indi haýsyn saýlasaňyz özüň has taky hana şol aýarlaganyň yemeleri var ama bank kartasy var, bank hasapçysy var Türkiye'de. Gaýrat edin kömek edin vatandaşlar bir ölüm hemme kişinin başında var. Bire ine şol yurdun içindäki gorku siýasatynyň garşysyna biz adamkärçilik siýasatyny, insanperwerlik siýasatyny alyp barýar. Gelin bire kömek edelim. Hem baş bitiräňiz bar, hem kömek etdiňiz bar. Nerese ýygyny göz mançyk çağalarym bar. Şu ýerlerde kömek etmesek biz haçan kömek etmeli. Şonu aýtjak boldum. Onuň Hanmurat men ýene de bir demet hawar demeden her tapar ýadyndan çykarýar düýün. Haýdy diýipdiler bolun, onuň ýaşlar käýýär. Käýýärler. Haýdy ber näme käýýär? Deme dernek gurduk, elektron dernek düýbi näşwi etsede ähli dünýäni birleşdirýän elektron nemede elektron nemelerem taýyn erte virun şu at ýöne barlap nemedip bölürde apkatu dediler. Elektron döwletiň nemesi şu taýda onuň hemme fondlary baddaşary ýurtda nerede filiallaşdylar bir ýerek baglanýar da. Onuň hasap berýän şunalak gelli, şunalak neme tüt döwlet nemesinde bir kun
deme soradılar da. Ýöne taýinligine aýt diýip dernegine eýem gurdular. Oň demesin dokumentlerini şunu men iýerdim. O Şwed asyrly dernek golly. Şonalak o ödüm elektron dernek bolýar. Ähli demäni dünýäni birleşdirýär bir ýeri. Beýleki derneklerim birleşjek boldy. Emme jedin birleşdirip bolýar da. Filiallar açılmalı edilir. O filiallar. Doğrudan barazıcık o sadarat dil bilir. Sen nahilem olsa iktisadiyetçi. Yeme nämedigmi entäm çıkarıp bilem okalmar. O dernek diýenim bir jemgyýetçilik gurumamyz da şol ýönkü edip beren işlemini hemmejinin bir ýerik düýbüni bir ýerik birleşdirýärsoň o bölümleri her bir döwletde ýa bir döwletde bir näçe ýerde de açylyp bilinär. Ýöne şu görýäňmi ana biz fond diýdik ýa-ni şo gelýän pullar o taýda bar, bu taýda bar. Ondan ýeke-ýekeden kime näme geldi, niret. Şolar hemmejik bir ýerde elektron görnüşde bar. Näçe geldi, näçe harçlandy. Nira gitti, kime kömek edildi, kime kömek edilen yerini yapıp bereli. Sebäp hökümetin yemeleri, itleri bağışlan bolsa parara. Şol ýanky yemede şol lewapda jaýlam üçe-üçünü üçökde emesi zatsız galan benele wa o jaýynyň üstün haýaty kılıp maşyny kazanjy diýen maşyny hana weyran bolup ýatan beneleri Amerikadaky illeşlerine kömek edenini son hökümet bilip şo berilen puly ýygyna gaýtardypdyr. Hemme adamlar. Şoňmy? Edilýänler. Şoň üçin biz edýän kömegimizi aýtmaly däl kim edýän. Kime gerek bolsa, Allah'tan ömrümüzü uzak edýän bolsa, çeýnejek çöpümüz uzagyndan bolsa ýurda baramyzy men şu halkyň öňünde durup hasabat bereň her bir köpüg üçin. Onların şu tat bennel hasabat berje, şu kömek eden adamlar var. Kim näme, näçe kömek eden men şu taýda minbere çykyp halka aýdyp beren şol adamlara men ýanyma çykar. Onun bärde edilse, hökümet şulary ýygarlajak, şulara azar berjek, şularyň elindäki halka baran şu halkdan edilen kömege ýygyna gaýtar diýen. Seredin bilen edýär. Şonuň üçin oý dursun elektron görnüşde ine gelip pul bar. Nira harç edildi. Gerek bolsa ine bizden hasabat soraýsynlar haçan. Ýöne hökümetin nokkusyny biz üns berjek gel otay. Ýörüte web saýt açyljak şoňa onun ýene de şu derneğin nemesine YouTube kanalım açyljak. O da personalini hiç kim bunu yapıp bilmez. YouTube'um. Ondan başka biz özümizin ýanky şol halkdan gelýän rolikler üçin hem ýörüte kanal açsak. Onun ýöne näme adyny entek saklaýdy. Her şuň adyny aýdyp ertibirini ona açýançak eýem bir hökümetin yemeleri var. Pulan ýetýän oýuny berip para. Bir işin yemesini legend çıkaracak bolsam ya pokun çıkaracak bolsam şoň klonunu döretmeli ya şoň men zestadi. Olar şo ne diýär? Ine mesela 91-nji ýyldan beri parlament respublikasynyň tarapdary nähil bolmaly, parlament nähil bolmaly, hökümet nähil bolmaly, bu ýak pudoklar nähil bolmaly, häkimetin diýip dilim sepirli 30 ýyllar. Indi kaptalan çykyp täze dörärler var aýdy. Ine biz şunu teklif edýärdi. Aýho siz onu adam şekilde aýtan, o da edilen teklif var. Ýöne biz şo teklifiň esasyny birden hereket etmekçi diýilse, onu bir tarafı edilýän hereket boljakda. Yok, biz aýraty olonkadan ýetkeşikçi. Biraz sağda iksan notany goşýarlarda öýdan berýärler. Murat, her zadyň originaly kopyasyny goýdur. Ondan arkaýyn ol näsen ýanky ýörüte halk tez üçin demaşak diýdi. Edil şoň akşam bizden 2 saat soň ondan biri çykyp açdyk, näme etdik diýip ýam näme edip bu da. Şo bizim inisiativamyzyň emesini gymmatyny gadyryny halkdan ünsüni aýyrmak üçin edilýän ýörüte oýun. Ondan şu ikimiziň çykyşymyzy ýa ýekelikdäki çykyşymyzy dinleýärler bir sagatdan soň bizim aýdanymyzy tersine urup özlerine çykan inisiatiw edip goýýar. Aýol bilen isleýän hana halk maslahatlaşyň halk bilen. Edin kim sizin elinizden çekip dur. Ýöne biriniň edeni işi öz adyny ýazyp oturmak näme gerekki? Bize şular bir ýeke adam öz adymyza beremdik. Bir ýerde şu bir aýdanam bolsa, meselen aýdýar habar ýemeden geldi.
yani Azatlyk radiosundan alan bolsam aýdyn Azatlikda ýazylan ya aýdyn Ruslan Tuhbatulynyň saýtyna ýazylan bolsa hukuk boýunça onu diýip aýdyn ya ýene bir de ýerde şu taýdan alınan habar diýip ya halkdan gelen. Bular onu maydana o bize gelen video rolikleri mertebezat aýtmaganda dursun. Özlerini böyle jurnal koyup hamaly özlerine gelen yani. Ene o bir onu şu taýda halka bir sag bolsun aýdyn şon uğradan adamlar. Tomlanıp menden soruyor. O yurdun için rolü uğradanlara ne bol? Han cevap verdi. Siz şolunun materyalini uğradı. Otinizde. Siz men bilen edin cevap kana şu taydı. Şol benden uğradan rolünü yemedi otiniz. Ullanıp otiniz. Öz peydanızda. Yönü öz işinizde. Yönü on cevap karşın dinledi çekmeli. Yo çekerse ne dersen. Düşen ol her zat deydiler de hani wepanı idenekledip akittiler, itten çıkardılar, nimetler hükümet yok etti. Şu çopanın arkasında durup bilmediniz diye hani ol eli aydaklı gezip diyor wepa hiç kim ona iştahat diyene. Pehlivanım gezip diyor. Pehlivanım kulak etimiydiler. Hani sen oğulluğun deyip. Düşen men oğlum hata ediyorum sen deydim var inni şu menin ağınlarım olsun olanlarda kaptırlı dururlu var hükümetin kıyafete karşı var. Hani oğluna ne ol, oğluna ne ol, var sol. İşte işi bile. O siyasetçi der, zat der, halkın bir vekil hükmünü öz fikrini ayıttı. Ben onu öğrenecek korkmuyorum, kıyı ödletmiyor. Vallahi. Onu halkın önüne kudasılığa çıkmalı. Bu atlar pişirini gezmeyle öğrettirir. Ben takmama diye. Yok nasip bolsa ene pehliwanam verer salamlaşmak nem için yok. Yani biz bir raýatdan ol islew bolmasa siyasetçi ýasamak näme gerek? Ol bir halkyň çağısı hökmüni öz pikirini aýtdy, öz dünýä garaýşyny. Näme bar o taýda? Yo aýtjak diýe biz wagt tapamdy, Kalmurat. Biz apdur. Men dedim gerekken. Bizim köplesikde bir zat dogry aýtdym da, ýaşlarda hyýal ölen, kalbyna ýok. Ýöne şu zaga doglyny bar eken hyýal, gördüňmi? Ene ondan solar ýaly hyýal açyp halka görkezlenmez bilen biz näme hökümeti, näme garşyda etdik ya beýle toparlary. Kalmurat, ýene bir geň zat bada. Hani Bir näme bolsa kimde garry diýerler. Hawa. O kapyr üretmeden bolsa garry diýerdi de. Ya. Yo onu garry diye Qurban gül menden bir ýaş kiçi. Onu näme üçin hiç kim garry diýene? Ya saçın kraskalan ýaş bolýarmy? Sene boya bolmaly. Kraska tutup durýar saçın kraskalan. O taýda da geň ýady. Inni ýaşy 40'dan geçsen saçın boyamaly dälmiş. Ozal boyamaly dilli, inni boyamaly nämemiş Qurban gül saçın boýanagy. Vay enasyny. Döwlet oýunjaga dönüp, hökümet gurjaga dönüp bilen gelinme. Nähil bu aparat. Ne döwür ne zamany. Bulary düzödür Kalmurat. Yok geçecek ya. Halk ne şu uçakka oy milisiyelerden başlan ne size ne biz näme etmeli diýip torýaňyz. Ne etmeli dadyňyz itten çıkarmış olar. Yema sapara dün şol gepleşigimizde aýtdyk da türmedekiler öňde soňda içimde ölüp ýatyp. Muňa üns berýän hökümet ýok, muňa üns berýän döwlet organy işgär hiç kim ýok. Onu diýmek adamların öz canını halas etmek öz erkinliği. Owo. Diýmek türmedäki daşyna azatlyga çykmaly, daşyna azatlykda diýip otururlar, şu içindäkini çykarmaly. Eger döwlet alad etmeýän bolsa, adamlar bir-biriniň aladasyny etmeli orada. Döwletin eline yaragally gitdi barany aşgabatda olur maýdanynda. Ýok, bu öz janyny halas etdi diýip. Şoňa maňa ýam hat ýazan adamlar bar. Ine saparagy beýdidi. Yine biz demokratik yoldan gitmekçi. Ben yine bir tapar qaytalayın Harmurat. Yok gerekken demokratik yol olur ýalak. Ne türbedäki oturanlar öýüňizi haras etmek sizin öz eliňizde galandyr. O kanun sizin tarapyňyzdadyr. Ýanky türmeleň waratalaryny buldozer bilen sürýäňizmi, Kasim Sot bilen çekip aýrýaňyzmy edeniňiz hakdyr. Hukukumuzdur, siz adat bolmalysyňyz. Ne diýil ýanda? Maňa demokrat dälýän adam bolsa da getirmen garşyma, Halmurat ine şunu men diýýän, arkasynda da durýan, şuna bökman edin. Adam ýalak iň bolmanda
içinde ölürsünüz diyor, ihtiyala ölürsünüz. Yani adam yalak ölme de vardır Halmurat. Yeme de men o cevabına da şeyle dedim. Ne için sen bana berýän? Haparağam özüne ber şol soragy dedim. Yüzüň açda çykda gürle bir interwýuň aýt özüne. Şu ýeriň bilen şaýdarlaryň bilen ýaşul men arazylaşamak bu başga kanuny gabat gelenat ya ekstremizm bolýa ya ýene bir zat bolýa o diýe de halkara guramalar bollamaz biz eger şular ýa çykyş edýän bolsaňyz diýerdi. Bollaman işte. Şonda biz gollap oturan halkara guramalar ýok. Kanunu seredilýän bolsa, halkara kanunlar bersa edilýän bolsa, näçe iksan bir kanun prezident biziň halkymyzyň depesini 28 ýyllap galap oturdy. O şolun bir kanunlugyny men islerini suwdyň öňüne suwut etjek dip 28 ýyl bäri aýdyk gelýän. Näçe çykdyga ho Bill Clinton'ny çelle döwrüne zapara, il bilmese de kimiz bilýär. Näçe şulara çare görülmedi. Häzirim görülenä. Näme jenayet kadryny bilen aklymda şol döwletler. Halmurat, yüzünü örkezmen, o adını yazman, demediyen adamlara demokrat bolsun, sumokrat bolsun, ben yani hiç satçada demedim yok. Onları demediyen. Ana gördün mü? Soradım mı? Telefonu öçürdün mü diysem, hova diydin, öçürmen eken. Yattan çıktım zapara. Pehlivan sana diyen. Ana böyle, ay çok aydarsın da ana. Edin, dinle oturan yalak bu. Evet. O gıydı ödülen dedim bunu şöyle eştendir Halmurat. Olya, ayda kutorayel Halmurat. Bu arada para birazcık bir adamların her safar şu sus spesiyalda demetmen adamlar eme çıkmadık canı umut var diye şeyde yuvaşlık bilen bir anonsıp bir gollak gitse kökmen diyen şey var. O arada hiç şeyli göğnüňize pikrim getirmän bolmadı. Bolur. Yemiş bizim tarafımızda adamlar hiç nebetmen yemiş halkın tarafındadır. Düňe halkyň tarapynda olur Allah bilirler 28 ýyl yeterlik inni galan 7 neberämizde yeterlik tejribemiz bar. Ýöne şu ýagdaýdan bir abray bilen çykalyň, ýurduň içinde halkymyzy bir halas edeliň, mümkin gadar elimizden geldik kömegimizi edeliň. Başarymyzy eder, bizem artykmaş etme ýagdaýymyz ýok, ýollar ýap. Ýöne iş edilip oty ýurduň daşynda da içinde de ýöne her bir edilýän işe aýdylyp oturulana onun öňünden aýsa hökümet edil edip öňüne batsakda ol şonsuz da mona dek ýetana. Yo erte ýurun ýaşlar bilen çykýas neme baňa günne gulomdan çekip demediýärler, baýa demediýärler. Halmurat Gayrat et. Gayrat et. O sapara menim günüme goýan atmaşul maşin sürüp gelýän 200 kilometr bir tarapyna 200 ýygyny ýol we ýöne şu telefon, gürleşmek bolan açyp etse telefon. Polis saklasa şunça $100 iştirafı var diýdi. Ay Halmurat dagy dinläýän şonu. Ýaşlar bizini idenekledip alyp barýarlar. Ay bolýa berekelle, goý şeýle bolsun. Gatykan teklipler var. Yerli yerden jaňa diýen. Şuweleme. Yerli yerden. Olur, ben olur vatandaşlar. Bu taraftan bir de ruhtan düşende ýöne bir bolýan zat onuň aýtmak gerek. Şu ýurduň içinde bolup duran ýagdaý meniň howsala goýa bolaýmal zat da halkyň kyn ýagdaýyna nädip sen gülüp oýnak geljek. Olam düşmük zat. Onuň mene soňky 8 aýyň dowamyny 4 sagatdan köp ýatan giýjämi adyma şuna ýoksa olam ýok. O gelýän hatlar, ýazylýan, edilýän jaňlar prosto bir adamyň içki dünýäsyny lerzany getirýär aýdylýan zatda. Gaty agyr halkyň ýagdaýy. Şoň üçin ýöne biz ýeňer. O barada gurrunam ýok. Ýok, eger hökümet arkaýyn bolsun, bu adamlar urukdan düşür. Jogap karşylyga taýýarlanyň hemme. Jogap bermän. Bor Halmurat. Bolýa Halmurat ustaýda guturayl. Ýok, hep guturly dowam edilýän men bar şuň. Ýok, ne pehliwan bilen demedin men. Bolýa pehliwan bilen görür salam aýtmandynym. Sag otur. Bolýa sag bolun. İlleşler sag bolun. Sag oturun öňüňde saglyk, endiki efirlere şelli.